Ine, şo bahana bilen Türkmenistanyň intellektual potensialynyň hemmejesini bir ýerik ýygnap, şony ýok etdiler-de. Ony ýok, intellektual potensialyny ýok edensoň, galany süri bolup galýar-da. Ine, 30 ýyl, 25 ýylda, ondan soňky soňky 18 ýylda edilen zatlar ine fakt görnüp dur-da. Iki nesil laýyryldy. Döwleti çökerdiler. Ikinji ýalňyşlygymyz biz biraz gizli etdik bu zatlary. Bunu gaty açyk etmeli. O wagt sowet nemesinde ýetişen adamlar hemme zat gizli edilýär diýlen düşünje bar-da. Indi şu wagt şu wagtlar gözümiz açylyp bu zatlary gaty açyk açyk etmeliler. Gizli etseň ine şular ýalak ssenariýalar bilen öňüňi alýarlar-da. Köpçülik iň soňy bulaň adamlary her ýerde bolmaly-da. Ine, Bu hakyky. Seň demäň taktikaň gaty dogry, ynançýan adamlaryňyz bilen neme etmeli diýip. Özem açyk. Şu aýdyşyň ýalak, nemeşiň ýalak bu zatlary açyk etmeli. Ine, 50 müň, 60 müň köçä çykanda Ýerewanda döwlet agdaryldy. Şeýlemi? Hak gürrüň Sapar aga. Hawa. Demede Gyrgyzystanda birki sapar boldy. Halk. Şolaryň 100 müňden, 50 müňden kän däldir halk. Akaýew gaçyp gitdi.